Assalamu alaykum Türkmenova teleelimining qadrli müştaklary. Halkara paragatçylyk we ananşmak ýylynda gahryman arkadaşymyň, arkadaşly gahryman serdarymyň saýasynda biz siziň her biriňize bagty pursatlar arzu edýär. Oý gahryman arkadaşymyň, arkadaşly gahryman serdarymyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutum işleri kem işara wazalsyn. Biz hem Türkmenova teleelimining dörüjülük toplary bilen şeýle-de Türkmenistanyň maglumatlaryna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen bilelikde biz owaz bilen gepleşimizden ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Gepleşimizden bu gedek sanynyň aýdymçysy kimdir öýdýäňiz? Ayly gece görüpdüm men seni toýly gece. Aýdyp başla. Aydıp berjek. Aýdyp berersiň. Täzen aýdyp başla. Eşitýän men. Sen eşitden goýdýan. İstemok. Yatayırdı ağlar hatalımda. Yakin o zarın hey ayalığınım. Elbetde, Maýkuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi aýdymçy Kemran Nuriýew. Sunuwady söýdügüm sady demalýaryn onuň deň howan bilen ýaşaýyş gözeldir baky çünki lezzet alýas biz owaz bilen gepleşmede başlaýar. Adrli tomaşaçylar biziň gepleşimimiň bu gedek sanynyň mihmanlary görüşmedäli Maýkuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi aýdymçy dostumyz Kemran Nuriýew şeýle-de sadyny ýigitlerimiz Çarýar Bayramelli ýigitler gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun hocan epes. Şu gepleşige çakylyk ýollap çağıranyňyz üçin sadyny dostlarymyz bilen. O aýdymlar aýdar saatlar çalar, aýdymlar saatlar tomaşaçylaryň göňüne ýarar diýip umyt edýän. Şu pursatdan peýdalanyp gahryman arkadaşly gahryman serdarymyza talip ýüreginden çäksiz alkyş aýdýan. Goýulan jarlar sag bolsun, tutýan tutumly, ýyl ýurt bähwitli işleri elmydam rawazalsyn. Köp sag ol Emra. Gepleşimimiň öňki sanlaryna tomaşa eden bolsaň, Elbetde. göni gepleşimimiz ilkinji sahypyna başlajak. Bir näçe sahypalardan ibarat sowallar, jogaplar bolar. Ýene aýdaýyn o bir täze sahypa gepleşimimize sarlyp, ony gepleşimiň dowamyny hökman bilelikde ýerine ýetirer. Bala. Onu taýynmy? Sadyny ýitler, sizem taýyn, geliň onu. Türkmenova teleýilimine siziň tomaşa etmeňizde biz owaz bilen gepleşimide başlaýar. Biz owaz bilen. Emra, ilkinji sahypamyz şeýlerek. Halk parçasından bir tymsal okap berer. Tymsaly sen öz düşünşiň boýunça tesvir edersiň. Tesviri